otur turuşun görün. Her ýigidin aslyn biley diýseňiz, märekede otur turuşun görün. Biri gule aşna bolay diýseňiz, owul ikraryna duruşun görün. Ulak ýola gidip geler bolsaňyz, merdanalyk gylzy çalar bolsaňyz, bir bedew saýlap alar bolsaňyz, synasyn, sagrasyn gerişini görün. Bir pul düşdi, bir iflasyň goluna. Göwsüni açyp gider gyşyň ýeline. Arydar bolsaňyz, gyýda gelene edebin, ekramyn oturuşyny görün. Goş şigidin at yarağı şay bolsa, yetişer her yerde hayda bolsa, öýde hatam bolup ýene bay bolsa, şar tarapdan mihman gelişini görün. Bir neçäni kıllyň maly bityary, bir neçäni kıllyň bir puluň dary, ýagşy ýaman barça adamyň bary nowat bilip ötüp barşyny görün. Taňry bigar erer, dekasyz baýdan. Zanhar sizem gaşyň o gelen zaýdan, merde her iş düşde görer Hudaýdan, namardyň hemradan görüşini görün. Namart ýörer, mydam ölümden gaçyp. Öýüne gelenine zeherin saçyp, meýdanyna ters döwüş guruşyny görün. Zalimler unudur zikrallany, ardan alıp gymmat satar gallany. Fütor naýyn saplary halal tyllany haram pegdasyny berişini görün. Şeytan melun hergi tağat ettirmez. Haramdan gaýtarmaz, halal ýutturmaz, namaza uýdurmaz, roza tutturmaz, lagnat şeytanyň talaşyny görün. Goç şigiriň işde köt saz bolar. Köňüli gyş bolmaýyn, daim ýaz bolar. Ýagşynyň köňlüne kine az bolar, ýamanyň her günne uruşyny görün. Gadyrdan gardaşdan uzakdaş bolup, gadyrsyz ýat bile garnaş bolup, mawtym boly, näsazlara duş bolup, Huzanyň seýdiň ýörüşini görün.